Her gün günnülük göretmenin 10 sebäbi. Tarkynlygyňyzy kagda egitiň. Şahsy pikirleriňi ýazmak bu öz boluşly terapiýa. Meseleler, pikirler, ýatlamalar aňyza agram salyp durýar. İçiňizde dökün. Äkli gaýgussaňyzy kagda geçiriň. Ol çydar. Aňyza arapsalan. Günüň dowamyna gelen pikirleri, maksatlar ýazyşdyryp kelläňizi täze ideýalar üçin boşadyň. Üstesine de amalaşmadyk pikirler kagyd ýüzünde has düşnükli we aýdyň bolýandyr. Hat ýazmaňyzy kämilleşdiriň. Günnülük ýazy öwretmek, günnülük türgünleşik. Näçe köp hem näçe ýygy ýazsaňyz, şonça da dogry diýersiňiz. Sebäbi bu ýazmak bilen pikirleri bu beýan etmegide öwrenýänsiňiz. Gadanyň ýazyjylyk aýratyn jurnalistik işi istenilýän, ýagny miwe berýän iş. Täze restorana baryp gördüňizmi? Pikiriňizi ýazyňda ýerli gazeta eltip beriň. Belki gazeta makalaňyzyň çykmagy göňüňizi galkyndyryp, onu soň hem dowam edersiňiz. Ünsüňizi jemläň. Günni öz pikiriňizi bellik etmäge enlik ediň. Bellikleriňizi aşa bara öz elektron sahypaňyzda, bloguňyzda goýup bilersiňiz. Kommunikativ endiklerinizi kämilleşdiriň. Ýazyw diliňizde, ýagny gürleşiňizde ösdürýär. Dil terişdeleri ýönekölige tarap barýar. İnternet bizden gysga sözlügi talap edýär. Şeýle ýagdaýlarda biz pikir edýän zatlarymyzy söz bilen beýan etmekde kynçylyk çekýänimizi anyk duýýarys. Günnülük göretmek düşnüksiz geplemekden taplanmaga kömek edýär. İsteýän zadyňyzy biliň. Ýazgylar barýan uguruňy, maksadyňy, inne haýsy ugura gitmeliňi kesgitlemäge ýardym eder. Heljerme pikirlenşiňizi östüriň. Pikirleriňizi kagda geçiren wagtyňyzda siz olary haýsy da bolsa bir forma salmaly bolýarsyňyz. Siz beýan etýän zolaňy düzmegi, gurrunňyzy haýsydyr bir netije bilen jemlemegi öwrenirsiňiz. Bu da adamy istendik ýagdaýda hem herekete başlamadan öň bu heljermegi terbiýeleýär. Sivilizasiýadan dynjalyň. Teknologiýalar asyry haýran aldyrjy derejede adamdady urşap alýar. Kompýuterde edip boljak zatlary ýokman suratda kompýuterde etmäge çalışýar. Biz teknikalaryň kömegi bilen özümizi agyr artyk däkmetden halat edýär. Ruçka kagdy ýatdan çykyp barýan ýöneköý zatlary galtaşanymyzda biraz rahatlanýarys. Ýaşaýşy başgaça duýýarys. Özüňiz bilen tanyş boluň. Döwür uly tezlikde ödgörýär. Döwür bilen bidem ödgörýär. Siz ýene 2 aýdan şu wagtga başdan geçiren ýaýdanmaçylygyňyzy, şu höleriniňizi ýadyňyza da salyp bilmeýäňiz. Eger günnülüge ýazyp, soň okaýmasaňyz, ýadyňyza düşmez. Biz köplenç, bu meniň etjek işim däl. Men hiç çaşan beýle hereket etmerin. Meniň kelleme geljek zat däle, ýaly sözler aýdýar. Günnülük size öz-özüňizi tanamaga kömek eder. Hereketleriňiziň äheňi, maksadyňyz, ideýalaryň ösüşi, bularyň ählisi siziň gymmatly tejribeňiz. Netije çykarýan ýalňyşlyklaryňyz.